siz diňe gowdatlara münasip iyi adamlar. Şonuň üçinem her gün size gowdan gowdaýlary gödürläp durarys. Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Ine bugünkü size görkezek jaýym Mir 4 Arkaçka 4-ün 3-nji etaji 3 komnat plus kuchня. Jaý tutuşluğuna dizaynersk remont edip oňarlan. Umum tutýan meýdan 86 kvadrat metr. Hemme dokumentleri satlyga taýyn. Propiska boş. Başga da näme sorawlar bolsa, aşagda nomer belläp geçsek, arkaýyn janlaşaýyn. Bahasy hakdaýsa, bahasy 88 000. Hökman hakyky alarmana oňşuk boljakdyr. Jaý içinde görýän ähli mebelleriniz, ähli gapylar, MDF materiallan edilen. Hiç eli çykdaýjy ýok. Girip ýaşa bermeli. Allah jan hemmeni de şuly ýazak saýlar, nesip etsin. Sag bolun.